Daşoğudun ayallar koloniyasında koronavirus tutaştığı ölenler hem bar. Adatlyň bu barada habar berýän korrespondentleri adynan 3 denanyň ölümine degişli takyk ýagdaýlary anyklap bildiler. Olaryň biri 1973-nji ýylda doglan denan Tişen bugüni ölüpdir. Ol 2013-nji ýylda neşe gaçakçylygynda aýyplanyp 22 ýyllyk azatlykdan mahrum edilipdi. Onuň 2 çagaty galdy. Adatlyk anonimlik şerti bilen gürleşen çeşmeleriniň gizliligini saklamak we howpsuzlygyny üçin etmek maksady bilen türmede ýogalan aýallaryň atlarynyň we olaryň ölümine degişli ýagdaýlaryň jekme-jekleriniň üstüne açmaýar. Çeşmelerimizin sözlerine görä türmede ýogalan bu 3 denan Aşgabatly olaryň ölümi barada garyndaşlaryna habar berilipdir ýöne olary jaylama üçin jesetleri ýakynlaryna berilmändir. Adatlyň habarçysynyň belleşi ýaly türmede koronawirusyň alamatlary bolan kesele uçuranlaryň we ölenleriň köp bolmagy bu keseliň azyndan birnäçe hepde bäri möwzalyandygyny görkezýär. Adatlyň çeşmelerine görä koloniýada 1,5 müňden gowrak tutsak aýal saklanýar. Olaryň köpüsi neşe seriýetleriniň sowdasy bilen baglanşykly maddalaryň esasynda azatlykdan mahrum edilen bendiler. Türmede 200-den gowrak agyr niýatyň bardygyny hastalar üçin karantin blogunyň guralanlygyny çeşmämiz aýdýar. Ýagdaý sentýabryň başynda başlandy ýöne koloniýanyň administrasiýasy muny gizlemäge inançdy. Emma geçen hepde ýagdaý eýäm umydsız bir derejä baran soň we bu habar Aşgabada ýeten soň şol ýere rentgen enzamlary eltildi. Fluorografiýa barlyklary edildi we ýüzlerçe tutsaň öýkenlerini belli bir derejede hiper ýetenligi ma'lum boldy. 200-den gowrak aýalyň ýagdaýy agyr. Çeşmelere görä olary gözden geçiren lukmanlar köpleri halat edip bolmajagyndan howatyrlanýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Çeşmelere görä koloniýa öýkeni emeli işledýän gurallar we dermanlar belli bir mukdarda iýerilipdir. Ýöne bu ýene-de belli rimantadin we bu ýagdaýda kömek etmeýän beýleki virusa garşy dermanlar ugradyldy. Öýkeni emeli işledýän gurallaryň sany hemme näsaglar üçin ýeterlik däl. Ýene-de şu ýerde tutsaklaryň garyndaşlary öz ýakynlaryna howa berýän jamlar bilen kömek edilmegi üçin para bermeli bolýarlar diýip çeşmämiz aýdýar. Çeşmeleriň sözlerine görä tutsaklaryň saklanýan şertleriniň agyrlygy, iýmitlenmeginiň we arasatçylygyň yaramazlygy olaryň saglygyna hem keselden goranmak ukybyna erbet täsir ýetiripdir. Azatlygyň daşugyza aýallar koloniýasynyň wekillerinden resmi maglumat almak boýunça synançygy başa barmady. Global pandemiýa başlanaly bäri Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýärler. Türkmen resmileri koronawirusyň alamatlary bilen geçýän keseliň tutuş ýurda ýaýrap, ölüm derejesiniň hem ýokarydygyna garamazdan ýurtda COVID-19 keseline degişli ýekejede ýagdaýyň hasaba alınmanlygyny birnäçe gezek resmi derejede öňe sürdüler. Keseliň resmi derejede inkar edilmegine garamazdan Türkmenistanyň häkimetleri ilatyň hereketine we iş öwürlügine görülip eşedilmedik derejede çäklendirme girdiler. We ilatyn hökmany maska giýmegi talap etdiler. Indi bolsa ýurtda köpçülikliň waksina sanjymlaryny edip başladylar. Lokmanlar şol sanjymlaryň dümewe garşy edilýändigini aýdarlar. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä paýtagtda edilip başlanan sanjymlar indi welaýatlary hem ýaýrady. Häzirki wagtda hususan da Liwap welaýatynda medisini işgärlerine hökmany esasda sanjym edilýär. Yerli lokmanlar sanjymyň dümew oýarwy we beýleki dem alyş kesellerine garşy gönükdirilýändigini düşündirýärler. Türkmenistanda häzirki sanjym hökmany hasaplanýar ýüz öwrýänlere täze kanuny laýyklykda jinayet jogapkärçiligine çekiljegi duýdurulýar. Ýurtda COVID-19 keseli ýokaşandygy guman edilýän näsaglar üçin birnäçe karantin zolagy bar. Iň uly karantin ýurdun gündogorunda Türkmenabadda ýerleşýär. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä häzir bu karantin zonasynda esasan pandemiýanyň başyndan beri daşary ýurtlarda galan we indi Türkmenistana gaýdyp gelýän türkmen raýatlary saklanýar. Häzir ol ýerde Ukrainadan, Germaniýadan, Orsetden we Özbekistanyň uçar arkaly gelenler saklanýar diýip Azatlyň Liwapdaky habarçysy 15-nji oktýabrda gurrun berdi. Ol düzgüne görä karantiniň 2 hepdelik bolmalydygyna garamazdan käbirleriň şol ýerde 3 hepdeden gowrak wagt bäri saklanýanlygyny habar berýär. 10-njy oktýabrda Türkmenabadyň esasy karantin zonasynyň başga ýere göçürilendigi ma'lum boldy.